للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد وآله وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يأتكم مثل الذين خلوا من قبلكم مس مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله ألا إن نصر الله قريب صدق الله مولانا العظيم وعن عائشة رضي الله تعالى عنها قالت قال رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو يومئذ بمكة للمسلمين قد أريت دار حجرتكم أريت سبقة ذات نخل بين لابتين وصدق رسوله النبي الكريم الأمين الحمد لله العلي ذي المنن الواهب الرزاق ديان الدين هو الذي أنقذني من قبل أن أكون في ظلمة قبر مرتهني بأحمد المهدي النبي المؤتمن أتوب إلى الله مما مضى وأستنقذ الله من ناره وأثني عليه بنعمائه إله الحرام وأستاره Hemmelerimiz ihlas bilen bir mertebe durud şerif okuyun. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammedin كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد Aziz gadyrly, hormatly, muhlis, mutedeyyin musulman byradarlar! Uzak ýakyndan yhlas bilen namazy jumany ada etmeklik üçin we taryhy yslam, siraty Resulullah sallallahu aleýhi we sellemi eşitmeklik üçin teşrif getiren muhlis, mutedeyyin musulman byradarlar! We belentgunyň tawassuty bilen we hamçunan Ala-uratanalaryň wasytasy bilen meniň awazymy dünýäniň her künju-kenarasynda eşitýän. Muhlis, mutedeyyin musulman biraderler, awwelen huzurlaryňyzda Tuhfe-i Naci Beşer Serwer-i Kainat we Fahri Mewjudatyny Bi'inwani Essalamu Aleýkum we Rahmetullahi we Berekatuh takdim etýärin. Ba'da takdimi salam Rabbul Aleminiň bargahy alysynyň samimi kalp bilen istida etýärin ki Allah Taala sizleriň bu yhlaslaryňyzy öz dergahynda kabul manzur eýlendirip aýandada Sirat-i Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemiň ýagtylygynda, röwşenliginde raftar etmeklige hemmelerimize towfyk we hidaýat nasyp etsin. Bul mejlisde huzurlaryňyzda Taryhy Islam we Sirat-i Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemiň 77-nji bagşy 77-nji sabagy dersi huzurlaryňyzda beýan bolmaly. Kablan eşitdiňiz ki, Beýat-y Saniýada ikilenji mertebe ansarlaryň beýaty bolan tyllasynda Medine-i Münewwereden 73 nefer Ansar sahabalaryň namaýandalary baryp, Pygamber sallallahu aleýhi we sellemge beýat etdiler, ahd-u peýman berdiler. We Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň olaryň içinden 12 nefer namaýanda taýyn etdi. We soň bular Medine-i Münewwerege tarap gaýtdylar. We Pygamber sallallahu aleyhi we sellem bilen wadeleşdiler ki, siz we siziň sahabalaryňyz bizleriň mantykamyza gelsin, Bizler himaýat etjek, bizler difa etjek, bizler kömek etjek, bizler jaý berjek we bizler Tahir Katraýhun siziň we siziň şägirtleriňizden difa etjek diýip pygamberlerimize bular el berip, kawl berip, ahdy wefa edişip we pygamberlerimiz we dini islam tarapdan namaýanda bolup bular pes Medine-i Munawwara gaýtdylar. Mekgäniň müşrikleri, kafirleri, başumuli Abu Jahl bular habar tapyp takyp etdi. Bir nefer ki Sa'd ibn Ubada razyýallahu taala anhu bunu tutup aldylar we muňa gaty azaplar berdi. Kablan eşitdiňiz. We soň ony hem Allah Taalanyň fazly bilen rywasda tapylyp goýberdi. Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem sahabalar bilen Medine-i Münevvere'de galdylar we ansar sahabalar Bular başşumuli nukabalary, namaýandalary bular Medine-i Münewwerä gaýtdylar. Medine-i Münewwerä gelenden soň bul 12 nefer we 73 neferiň hemmesi bular Medinede bir inkılap berpa etdi subhanallah diýip awaz Köçe be köçe, uýma uý gezip, Pygamberlerimiziň nubuwwatu, risalatu, şeriatu, islamyny ýetişdirdi. Medine-i Münewweranyň hiç bir uýy galmady ki, oňa islam dahyl bolmadyk bolsa, subhanallah. Islamyň dawaty oňa ýetişmedik bolsa. Akserisi musulman boldular. Amma birnäçe garrylar, moýsefitler ki bularynyň özi awwaldan ata-babalaryndan gelýän şu butperestlige gaty adat-u amuh bolan te Bularyň birazraklary kabul etmeli ibtidaýy wagtlarda. Şolaryň jümlesinden. Amr ibnil Jumuh soň musulman boldy razyýallahu taala anhu. Bul bir moýsefi sahabasy we öz kowumlarynyň serdarysy. Hazreti Amr ibnil Jumuh razyýallahu taala anhu. Ogly şol beýat-i Akabe-i Saniýede bardy Hazreti Maaz ibn Amr ibn Jumuh. Ogly bardy. Olam paýgamberlerimize beýat edip we ahd peýman edip we bularyň özi hem Paýgamber sallallahu aleyhi we sellem tarapdan namaýanda bolup gaýdypdy. Gelip atasyny islama tarap dawat berdi, amma kabul etmedi. Atasy Amr ibn Jumuh radıyallahu ta'ala anhu bul aýtdy ki men ata babam baba kelanlarymyň dinini ýoluny goýbermeýärin diýdi. Soň onuň bir buty bardy. Müjesseme adam surat agaçdan gurşalandy. Muny bir has diwala töre bezäp, gurşap, atyr süýkäp, ýaşyjalap goýup, günde bir näçe wagt baryp şoňa maňlaýlaryny urup, şonuň öňünde sežde edip, şoňa ibadat etýärdi. Hazreti Muaz ibn Amr ibn Cumuh radıyallahu ta'ala anhu bir gün hem diwanlarynda meşwere etdi. Atam musulman bolan yok, davatı kabul eden yok. Şunu ne tarikada musulman ederiz? Hazreti Muaz ibn Cebel radıyallahu ta'ala anhu bulan hem diwan bolýardy, başga bir näçe hem diwanlar bular aýtdy ki, Atanyň owal bilen şul butundan elini ýaklatmasa, ataň iman getirmeýär diýýär. Näme üçin bir ahyra meşweret etdiler ki, akşam şol butuny ataň uklap galan tyllasynda şol müjessemesini alyp gaýtdanygym, muny getirip bir çatal handagyň içine başoň berip taşlap goýaly diýdi. Soň ataňy özi biler şul hudamy ýa huda dälmiligin soň kellesi açylamasa bul şukuldan bul huda däl bul bul bir agaçdan gurşalan bul muňa maňlaý urma muňa ibadet etme diýen bir aýdan gelen ýok diýip. Akşam atasy ýatyp galan tyllasynda Hazreti Muaz ibn Amr ibn Jumuh radiyallahu anhu hem diwarlarynda ýaňky agaçdan bolan adam surat müjessemany göterip gaýtdy. Getirdiler kowumlaryň bir ketde handegi bardy, çatal taşlanýan handek, süplüklerini, çatallaryny, nejasatlaryny şoňa taşlaýardy. Şoňa getirip bir başoňmy edip tykyp goýdular şu çatalyň içine. Kellesini aşak edip. Bir filan daň atar wagtda bir moýsefiniň özi oýandy. Oýanandan soň bul ibadet edeýin, secde edeýin diýip gelip görse, munuň hudasy ýok. Bul heýran galdy ki, näme bolduka? Kim alyp gitdika, nirä gitdika? O tarap çapala, bu tarap çapala, aktaryp ýör, tapman, soruyor öýdäkilerinden. Amma ogly bolsa özüni bir gapdal alan. Bul sorady hiç kimiň habary ýok. Şol çapalap aktaryp ýören tyllasynda handegiň duşundan ötdi görse başomma handegiň içinde kellesi çatala sokulyp ýatyr. Soň munuň gaty gahary geldi, kaýsy zalymyň özi meniň Hudama bu rakam zulm etdikä? Eger men muny bilasam we tapasam gerdenini şemşir bilen gyrkmasam diýip muny ol gahar edip, ýaňky batyl hudasyny butuny çatal handekden çykaryp alyp, getirip muny sabynlap ýuwup we muňa atyrlar süýkäp, ýaňdan getirip goýdy. Soň ýene ertesi akşam Ýene şol ogly we birnäçe nefer hem diwarlar birigip muny göterip alyp gitdiler we ýene bir handagyň içine edip başom edip goýdular. Soňra ertesini agtaryp tapman, ýene şu handeklerden aýlanyp ýörendirler, görse bir handegiň içinde başogma bolup ýatyr. Çatala bulaşyp. Bul aýtdy, eý Hudaýjan diýdi. Seniň kudratyň bolsa, sen Huda bolsaň, näçe sen diýdi bu zalymy sen bir giriftar eden ýok. Bu zalyma jeza beren ýok. Ýaňlar muňa ehtiram edip, muny handekden çykaryp alyp, eltip, ýuwup çatallaryny ehtiram edip, soň gylyjyny getirdi, muny keptinden asyp goýdy. Indi gaýdyp saňa bir eger degin alsa, seni alyp gitjek bolasa şu gylyç bilen boýnuny üzüp taşlar diýdi. Gylyjam keptinden asyp berip, ýene hem öýüniň töründe muny şol öňki goýan ýerinde goýdy. Soňky akşam ýene ogly hem diwallar bilen gelip, bul müjessemani göterip alyp gitdiler. Wa keptindäki gylyjam aldylar. Wa bir küjügiň maslygy bar eken, bir küjük olup galan eken, bu küjügiň maslygy bilen ikisini seýläp daňdylar. Bu ikisini seýläp daňyp eltip bir guýy bardy, gurruk guýy. Şol guýudan sallap goýdular ikisini bilen. Küjügiň maslygy bilen Amr ibn Jumuhyň ibadet etýän butdan gurşan müjessemesini, batyl hudasyny. Atamyň bir ýagşy kellesi açylsyn şuny huda däldigini. Soň ertesi agtar, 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 bunu tapmady, handekler agtar, tapmady, bir pillen guýa garap görse, bir küjügiň maslygy bilen hudasy asylan dur. Çykaryp alyp görse daňylan mäkäm küçügiň maslygy bilen bile. Soň munuň öz öýünden paltany getirip, öýüňem bir köýsün sen ýaly batyl hudanyň diýdi. Başyndan aýlap özi urdy palta bilen kellesine, çapyp, çapyp, bölekläp, bölekläp taşlady. Öz ibadet edip ýören hudasyny. Her kim ki küfr şirk ihtiýar etse Hudaý Tagalaň aklyny alýar. Garaz, bolmasa owaldan hem bilýärdi ki onda jan ýok. Lekin onuň akly fikri şoňa tarap giderdi ki şunda bir eser bar, şunda bir kudret bar. Lekin gördi ki hiç kudratam ýok eken, eltip çatala sokduram hiç edip bilen ýok. Handege etip başa med urup goýsaram hiç edip bilen ýok. Küçük çagalar daňyp goýsaram hiç edip bilen ýok. Wa, kepdendäki gyljynam aldyryp goýberipdir. Muny hop seýe ýüregini ýaklatdy, palta bilen bölek-bölek edip taşlady. Soň ogly Hazreti Muaz ibn Amr ibn Jumuh radiyallahu ta'ala gördi ki atasy indi öz batyl hudasyny öldürip taşlady, indi näme ibadet etjegini bilmän duýaldylar. Hudasyny elden aldylar. Ana indi mowky boldugyny dawat bersen iman getirer diýip, soň bir näçe bir aýdan bolar ýene ýaşulrak musulmanlardan getirdi muňa dawat bermäne. Içi köýüp dur eken aýtdy ki, men bu çaka bilmän ýören ekenim, men muňa ibadet edip, muňa maňlaý ýörüp, muňa sejde edip, muňa ehtiram edip. Bir gije gördüm handekde başa bolup ýatyr. Bir gije gördüm bir küjüň maslyklar asylan dur. Özüni saklap bilmese, özüni ifade edip bilmese, özünden difa edip bilmese, bunlar Huda bolarmy bize bilmän ýören ekenik, toba etdim bu eden işlerime. Maňa tizräk kelime öwrediň musulman boljak diýip subhanallah diýip. Ana bu hikmet bilen Hazreti Muaz radıyallahu anh atasyny musulman etdi. Hulasa şul ki, dawat bilen, hikmet bilen, ahlak bilen, ýagşy pikir bilen, husn tedbir bilen sahaba-i kiramlarymyz işlemäne başlady. Garrylar, moýsefitler, aýallar, erkekler, baýlar, garyplar musulman bolmana başlady. Mekge, Medinäniň aksar öýlerine islam dahyl boldy, subhanallah diýip Ana bular günbe-günden pişraft etýärdi. We bular istikbal etýärdiler. Haçan indi bizlere Resulullah gelerkä we Resulullahnyň şagirtleri sahaba-i kiramlar gelerkä diýip. Indi habary Mekke-i Mükerremeden eşidiň, dakyk mutawajjih boluň. Mekge-i Mukarramada wagty ki Pygamberimiz Ansar sahabalar bilen Medinäniň sahabalary bilen bu ahd-u peýmany edişenini bilip bularyň zulmy haddan aşdy Pygamberimiz we sahabalaryň üstüne. Haddan aşa zulumlar etdiler. Abu Jahlyň özi gahar gelip bazy daglan bendileri baryp şehit etdi. Ki şolaryň jümlesinden Hazreti Sumeýye bintil Hayyat radıyallahu taala anha aýal sahaba. Bul daňylan ýerinde baryp Abu Jahl aýtdy ki sen gaýtjakmy ýa gaýtjak dälmi islamyňdan? Muhammediň ýolundan. Ol aýtdy ki men gaýtmyaryn diýdi. Barça bilen bularyň garynlaryna urup, o tarabyndan çykyp gitdi barçasy. Bular şu ýerde ýüzin gapylyp şehit boldular, gan dökdüler aziz Hazreti Habbab bin Arat radıyallahu taala anhu bularyň bendisi. Elan etdi ki şu bendi sahabalar her bir Muhammed'in şagirdleri ki birimize inse anval aksam taziplerden katledin dedi. Cevabı bizlerin gerdenimize değildi sersah zalimler aytdy Abu Cehel ýaly. Hazreti Habbab bin Eret radıyallahu taala anhuny awala daňyp goýýardylar yssy günlere. Demir köýnek giydirip goýýardylar. Yssy gün ertanda Mekgäniň şol çägeliginde, registanlykda amma muňa hem bes etmän ot ýakyp, ot ýakyp, oduň közleriniň üstüne arkan ýatyrýardylar diýýär. Allah taala nejat bersin. Hazreti Omar radıyallahu ta'ala wagtynda Hazreti Omar radıyallahu ta'alanyň hilafatynyň wagtynda bir gün soradyk, ey Habbab, sen köp azaplar gördüň özde, musulman bolan tillerinde şol azaplaryň biriniň wakyýasyny aýdyp ber diýdi. Hazreti Habbab radıyallahu ta'ala aýtdy ki, ey emirül mu'minin, men agzym bilen aýdyp berip oturmaýyn, meniň arkamy görseňiz özüňiz bilersiňiz diýdi. Kança ýyllar ötüp giden, arkasyny açyp görkezdiler, arkasy galbir ýanak deşik, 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 deşik bolup galan eken gap-gara bolup, deşiklerini çykarylyp. Hazreti Omar radıyallahu anh bunu görüp aglap goýberdiler, gören ora. Bu nädip boldy ey Habbab diýip aýtdy ki, ya amirul mu'minin, kafirler ahyrynda hadden aşdy zulmy, ot ýakyp, çoglaryň üstüne meni arkan ýatyrdylar diýdi. Çoglar meniň derilerime we çerbileri, ýaglary eridip, içeri girip gitýär diýdi arkalaryma diýdi. Ana bu rakam azaplary hadden aşdy. Hazreti Zemmire radıyallahu taala anha Bular daňylan tübendisi. Abu Cehal we birnäçe zalymlar bunuň ýanyna bardy ki, imandan gaýtjakmy ýa gaýtjak dälmi? Bul aýtdy ki, gaýtjak däl diýdi. Şu rakam bir gaty muny urdular ýüzüne, bularyň mübarek iki gözleri kör boldy. Ura-ura iki gözlerini kör etdiler. We soň aýtdylar ki, Mana sen imanyňdan gaýtmasaň, bizleriň Lat we Uzza hudamyz seniň gözüňi kör etdi diýdi. Hazreti Zemir radıyallahu taala aýtdy ki, seniň Lat we Uzzaňda kudrat ýok meniň gözümi kör edere diýdi. Meniň gözümi Allahym kör etdi. Öz ýolunda ýene hem maňa göz bereýin diýse kudraty bar men dinimden we imandan gaýtmaýaryn diýdi. Subhanallah diýdi. Hazreti Zemire radıyallahu taala anhanyň bul imany kamyly Allah Taalanyň rahmetini joşa getirdi. Allah Taala rahmeti kamylysy bilen munuň gözüniň binalygyny wapas getirip, munuň gözüni ýene ýalpyldadyp açyp bina etdi. Subhanallah. We şonuň şekilde Hazreti Abu Fakiha Hazreti Bilal radıyallahu taala anhu we Hazreti Suhayb radıyallahu taala anhu we Hazreti Ammar ibn Yasir radıyallahu taala anhu akseri sahaba-i kiramlar gaty-gaty azaplar gördüler, gaty-gaty teklipler gördüler. Barha kafirleriň zulm-u sitemleri hadden aşyp nakabili berdaşt boldy. Pygamber sallallahu aleýhi we sellemge bir gün Hane-i Käbäniň ýanynda Hazreti Habbab razyýallahu taala anhu aýtýarlar ki, pygamberlerimiz bir çadyrlaryna tekýe edip diýer. Bularyň özi ýatyr ekenler pikirlenip, oýlanyp, çotlanyp diýer. Bir gün tasadyfy şu rakam bentden boşadym diýer. We çapalap geldim, pygamberlerimizi aktaryp görsem, pygamberlerimiz öz çadyrlaryna ýassanyp ýatyr eken Hane-i Käbäniň ýanynda diýip. Soň men aýtdym diýip, ýa Resulallah, bizleriň üstümizden haçan bu musibatlar göterilerkä? Haçan bu zulumlar halas bolarka? Haçan bu azaplardan gutularka ýa Resulallah diýip men agladym diýip. Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem jaýlaryndan böküp turdular diýip, aýtdylar, eý Habbab, Aýa seniň özüň meniň şul dinime öz dahyl bolan dinimi dini İslamy nahakdyr diýip çotlaýarmyň? Hazreti Habbab radıyallahu anh diyor ki, Ya Resulallah yok, %100 fiyat imanım var, hak diýip çotlaýar, lekin şul musibatlar, müşkülatlardan haçan Hudaý Taala bizlerge nejat bererkä? Şunu soruyor diýdim diýär. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aýtdylar diýär, ey Habbab, Eý Habbab! Sabyr etginiň! Musulman bir adamyň üstüne ihtilaly bırakan müşkülatlar, musibatlar geliyor. Sizlerden öňki ummatlar, öňki peygamberlerin ummatlaryna şu rakam musibatlar geldi ki, olaryň göğüsleri bilen süňklerini demir daraklarda darap juda etdiler diýip diýip peygamber. Demir daraklarda göğüslerini süňkleri bilen darap juda etdiler, aýryp taşladylar diýip diýip. Olaryň fark eserine erräni goýýardylar, ta aýagyny çenli erräni taşlaýardylar diýip diýip. Sizlerden öňki ummatlara şu rakam zulumlaram boldy. Sizlere ha näme zulumlar boldy? Ey Habbab sabır etginiň. Kasam Allah'a ki benim canım onun kabzasında, benim dinim hak, şeriatım hak. Sabretsenin inşallah Allah Teala sizleri kamyab etmeli diýip Subhanallah diýip Allah. Ana şu rakam musibatlar sahabalaryň üstüne haddan aşa başlady. Bilahira Allah tebarek ve taala tarapdan Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ve onun sahabalarına hicrete icaze verildi, hüküm verildi. Allah tebarek ve taala aýtdy ki, Ey meniň bendelerim, Meniň ýeriňim, ýerimiň ýüzi wasi giňişlik, eger sizler mantykaňyzda musulman bolara ibadetlere goýmasa, meniň ýerimiň mantykasy, sahasy giňişlik, weteniňizi terk edip hijret ediň ýene bir mantykalara, aram asuda ýaşar ýanak ýerlere baryňlar diýip Allah tebarek we taala tarapdan hijrete höküm berildi. Hazreti Ayşe radıyallahu taala anha aýtýarlar, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir gün sahabalarga aýtdylar diýär. Men düýşümde Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemge hicretin hükmü hem iktidaan düýşümde berildi. We düýşümde sizleriň hicret etjek jaýyňyz maňa görkezildi. Onuň mantykasy mulaýym şirin ýer. We hurmaly we ketde-ketde iki dagyň ortasy. Ana şu rakam bir mantyka bolmaly diýip Pygamber sallallahu aleyhi we sellem sahabalara hoş habarlyk berdiler. We soň Hazreti Jibril salatu vesselam gelip sarahatan Pygamberimize Allah Taalanyň hükmüni fermanyny ýetirdi ki, Allah Taala tarapdan sizlerge izni hicret, ijaze hicret berildi. Size däl, amma sahabalaryňyza, size Allah Taalanyň özi bir has wagtda ijaze berjek we şu bilen sizler şagirtleriňize we sahabalaryňyza ijaze beriň, olaryň özi Medine-i Munawwara tarap hicret etsinler diýip subhanallah diýip awaz berdi. Pygamberimiz sallallahu aleyhi we sellem Sahaba-i kiramlarga ijaza berdiler hijret etmeklige. Amma mutewejji boluň, hijret etmekligem ol wagtda aňsat däldi. Kafirleriň özi kontrol edenti, şular ýene mantykadan daşary çykyp gidip meýdanda haýsy bir ketdi iş başaryp taşlamasyn. Şol jihetden olaryň özi hiç bir musulmany açaýana Mekgeden çykara hem goýan ýokdy. Watanyny taşlap, howlusyny taşlap, jaýyny taşlap gidere hem goýan ýokdy. Şunça zulmy haddan aşandy. Habeşä hijret eden sahabalaryň arasynda eşitdiňiz ki, kabylan bir kança moý-sepil iberip, olar ses getirjek bolup köwüş etdiler, bizleriň gulamlarymyz gaçyp gaýtdy, bizleriň aýlarymyz etmän gaýtdy, fitne-u fesat taşlap gaýtdy diýip, Habeşäniň patyşasynyň ýanyna baryp kança jenjel etdiler. Wah, bularga ijaza-i hijret berlenini eşidip, bularyň özi has beter Tarassut etdiler we gaty nigeranlyk etdiler we hiç kimi goýan ýokdy aça-ýana hijret etmeklige. Her kimiki tutulsa, ony getirip bendi etýärdiler, gaty azar berýärdiler, hatda katl etmeklige amadadylar. Hazreti Abu Salama radıyallahu taala anha Bularyň özi Medinä hijret edenleriň içinde owwalin nefer. Bularyň özi bir aýaly bardy, birejigem ogly bardy. Häli emgi bäbekdi. Bular imsimjek çykdylar. Aýalyny we ogluny alyp, bir düýä ýükläp, bir düýä esbaplaryny ýükläp, howlusyny, jaýyny, wetenini taşlap, fakat öz dinini hifazat etmeklik üçin, öz imanyny hifazat etmeklik üçin, Allah Taalanyň emrini berjaý etmeklik üçin bular hijrete amada boldular. Amma bularyň özi gyşlakdan çykyp beren tillasynda aýalynyň inagalary kollar habar tapdy ki Abu Salama hijret edip gidip barýarmyş. Bular çapalap bardylar. We her kançamga mani boljak bolup köwüş etdiler. Amma Hazreti Abu Salama radıyallahu ta'ala anhu aýtdy ki, meni öldürseňiz hem men galmıyorum hicretden diýip. Soň bular aýtdylar ki, eger sen ata-babaň dinini taşlap, ata-babaň ýurdunyň mülküni taşlap, seniň özüň billeriň tagty kontrolundan çykyp gider ýarak bolsaň, seniň aýalyň bizler saňa berip goýbermiýor, seniň aýalyň eýesi warysy bizler diýip, aýalyny alyp galdy ogly bilen. Hazreti Abu Salama radıyallahu ta'ala anhu şonda hem özleri hicret edip gaýtdylar, aýalyndan juda boldy, emgi perzendinden juda boldy, watanynden juda boldy, howlularyndan, jaýlaryndan juda boldy. Lekin fakat dinini hifazat etmeklik üçin, imanyny hifazat etmeklik üçin bular ol hicret edip gaýtdylar. Bularyň aýallaryny, inagalary öýüne alyp bardy. Soň Hazreti Abu Salama radıyallahu anh'ın inagalary habar tapdy ki Abu Salama bunu hicret edip Medine gidipdir. Ýolda öňünden çykyp bunun aýalynyň doganlary aýalyny gaýtaryp alyp galypdyr. Bular jemlenişip bardylar dänigem, sizler doganyňyzy gaýtaryp alyp galan bolsaňyz, bizler hem bu perzendiň warysy bizler bolýar sizleriň. Ol aýalyňyzyň ýanynda, doganyňyzyň ýanynda bizler doganymyzyň perzendini goýjak däl diýip, ogluny munuň elinden aýryp alyp gaýtdylar. Garam alyl kowumlar, sahabanyň özi bir ýere gitdi. Aýal bir ýerde galdy. Emgi bäbek aýrylyp bul ýene bir handana gitdi. Bu muşkulat sahabalaryň üstüne syrf iman sebäpli geldi alyl kowumlar. İslam sebäpli geldi. Hazreti Ummi Salama, Abu Salama radıyallahu ta'ala anhunyň aýaly wagty ki munuň gujagyndan emgi bäbegi aýryp alyp gaýdandan soň we äri hijret edip Medine-i Munawwara gaýdandan soň munuň özi hem musulmandy. Munuň wezipesi gije gündiz aglamaklykdy. Bular gijeler öýünden çykyp gaýdyp Gapdalda bir meýdanlyk bir çägelik bardy. Şo ýere gelip bularyň özi Hudaý Tagala ibadet edip bular aglap oturýardylar Hudaýa. Meni oglumdan aýyrdyň. Ýa Allah özüň oglum maňa nesip etginiň. Ýa Allah meni öz hemserimden joramdan aýryldym Hudaýa özüň nesip etginiň. Bularyň özi gije hem wezipesi aglamaklykdy, gündiz hem wezipesi aglamaklykdy. Bular özi guryp çöp ýanak bolup galdylar. Hiç zat iýenem ýokdular, içenem ýokdular. Aziz, söwer jiger göşemgi perzentlerem aýrylan, ärdenem aýrylan din üçin, iman üçin, Kur'an üçin. Bir ýyllap bular özi aglap ýördi. Amma zalymlaryň rahmy gelen ýokdy. Ahyrynda şol perzendiň waryslary baryp olara aýtdy ki, eger sizler şu aýalyň halyna rahm etmeseňiz, şu perzendiniň halyna rahm ediň. Eger sizler şu aýaly goýberer ýarak bolsaňyz Medine-i Münewwere äriniň ýanyna gitmäne, bizler hem perzendini bile gapdalyna bereli. Munuň özi şul halatda ölüp gitse, sizler gerden beste bolarsyňyz. Sizler şunuň halyna rahm ediň diýdi. Bil ahyra soň bularyň rahmy gelip bir ýyllap aglap eňräp gezenden soň perzendini tez eline teslim edip we bir muny iberip goýberdiler. We aýtdylar ki, aýa sen özüň gidermi? Bu aýtdy ki, men şunu öz perzendim bilen ýeke özüm maňa ijaza berseňiz, men Medine-i Münewwerege giderin diýip subhanallah diýip awazy. 500 kilometr ýol özem pyýada sapar etmeli ýa düýeli eşekli sapar etmeli. Bularyň özi ta Kubanyň mantykasyna gelinşan aziz kowumlar emrije bäbek bilen birejik aýalyň özi din beýik islam diýip Mekgeden hijret edip gaýtdylar. Wa bularyň özi musulman bolan äriniň yzyndan gaýtdylar. We şunça masafany bularyň özi tenha saý etdiler, fakat din üçin, islam üçin aziz kowumlar. Ana bu rakam muşkulatlar sahabalaryň üstüne geldi. Hulasa şul hijret etmeklik aňsat däldi. Maýda-maýda sahaba-i kiramlaryň özi ýeke, iki we jemlenşip gaýdyp bilen ýokdular. Gijäniň ýarymynda, daň atar wagtlarynda hopýa-hopýa bularyň özi bir az-köp gereklije zatlaryny alyp maýda-maýda Medine-i Münewwera hijret etmäne başlady. We bazy sahaba-i kiramlaryň hijretiniň dertnak we alemnak wakyalary bar. Olaram huzurlaryňyzda inşallah ba tefsil beýan bolar. We soň Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem iň ahyrda özleri Hazreti Ebu Bekr Siddik razyallahu taala anhu bilen bularyň o taryhy hijret edip Medine-i Münewwere'ye geliyorlar. İnşallah yar zinde sohbet baki. İnşallah silsile be silsile taryhy İslam we siret Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin Bu taryh saz wakyalar huzurlaryňyzda batefsil beýan bolar. Allah Taala hemmelerimizi amal etmeklige, bulardan sabak almaklyga, öz imanlarymyzy pugtalamaklyga towfyk we hidaýat nesip etsin. Rabbana takabbal minna inneke entes semiul alim we tub aleyna inneke entet tewwabur rahim. Ve sallallahu taala ala hayri halkihi Muhammed ve alihi ve ashabihi.